Gurban Hallyyewin SESLENER aydymynyň la minordan akordlary we kakuwlary. Hany ýeli durdy, men ýakamdan tutsalar, süýetsin ol gyýdy diýe, oka tutup atsalar, janym teninden çykan soň, oda tutup ýaksalar, ya bolmasa cesedim, darasdan atsalara, jantı ceset sallara, süýen diýip SESLENER, jantı ceset sallara, süýen diýip SESLENER. Hemme kupledim, henge şeyler diye. Onu başlayaz. İlki la minordan başlayaz. La minor näil tutulýar? Birinci perden ikinci kırışı, üçüncü perdeden hem üçüncü hem de dördüncü kırışlar. Hany ýeli durdy, men ýakamdan tutsalar da mi majora geçýär, ýokary. Elimiz şu saklap duruşumuzda şu duruşunu bir diş ýokary göçäýmeli hemme bar. Ýagny birinci perde üçüncü kırış, ikinci perde de dördüncü, beşinci kırış. Tutsalara, hany ýeli durdy, men ýakamdan tutsalara, süýipsiň ol gyýdy diýip, oka tutup atsalar, süýipsiň ol gyýdy diýip, oka tutup. Şu ýerine re minorda durýar. Re minoryň tutuluşy birinci perde birinci kırış, ikinci perde üçüncü kırış, üçüncü perde ikinci kırış. Süýipsiň ol gyýdy diýip, oka tutup atsalar, atsalarda yine la minor ortak akorda gelýär. Mana gördüňiz, birinci perde ikinci kırış, ikinci perdeden hem üçüncü, dördüncü kırış. Hany ýeli durdy, men ýakamdan tutsalar, süýipsiň ol gyýdy diýip, oka tutup atsalar, onuň janym teninden çykan soň oda tutup ýaksalar, janym teninden çykan soň, bu da ýene re minor. Oda tutup ýaksalar, ýaksalar ýene de ortaka gelýär. Ya bolmasa cesedim, ýene bir ýokarky mi major ýene de. Ya bolmasa cesedim, daragaçdan atsalar, daragaçdan re minor. Ýene garşy bilen näil tutulşyny aýdyp oturjak del, öwretdim ýani. Daragaçdan atsalar yine la minora gelýär, ortak akord. Antam. Jantı ceset sallanyp, yine de mi major. Süýen diýip SESLENER, yine la minor. Jantı ceset sallanyp, şörden iň soňuna süýen diýip SESLENER'de mi major tutup durýar, seni üçüncü, birinci perden üçüncü kırışı, ikinci perdeden dördüncü, beşinci kırış. Yönü şöyle yine in sonku varmamız bilen üçüncü perde ikinci kırışan bassak has ovadan olur. Bu mi major septa akord oluyor. Bunu almasak olur, alsak yana has ovadan olur in sonuna. Jantı ceset sallana, yine süýänni alyaz. Süýen diýip SESLENER'de yine öňkü ortak la minora gelýär. SESLENER berde jemi 3-4 akord. Kıyınlat yok. Yine başından görkezýän. La minordan başlaýar. Hany ýeli durdy, men ýakamdan tutsalar da mi majora göçýär. Onu re minor. Süýipsiň ol gyýdy diýip, oka tutup atsalar, la minora gelýär. Janym teninden çykan soň, oda tutup ýaksalar, ya bolmasa cesedim, daragaçdan atsalar,
Cansız cidip sallanıp Süyen deyip seslenir Cansız cidip sallanıp Nisep akord Süyen deyip seslenir Inni kakuwny men şöhräkden alıp görkezäýin, size gowy görünür ýagny. Muny iki türlü edip alsagam bolýar, tapawdy ýok, haýsany alsak, mene ýöne şu kakuwy bolýar. Hany ýene durdy, men ýakamyn tutsalar. Emma ikinji görnüşine beýle alsagam bolýar. Hany ýene durdy, men ýakamyn tutsalar. Tapawdy ýok, haýsany alsagam. Ine birinji görnüşi. Birinci aşak, kirişler duruşuna dol fiýrýär. İkinci ýokary, bu da kirişler dol fiýrýär. Ýöne şu kirişler ýokarlygyna dol fiýrmasak, ol takty doldurmaz. Hemmesin fiýrmaly. Üçüncü aşak. Birinci aşaga ýene şu barmak bilen, başan barmak bilen alýar. Üçüncü aşaga barmaklarymyzy dol tutup, meni birinci kakuwdyňa başan barmak bilen, üçüncü kakuwy dol alýar. Onuň ýylyna iki gedek ýokary. Ýene. Dinleň. Ýene aşak, ýene ýokary barmak bilen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine bu birinci görünüşü. İkinci kakuw beýle alsagam bolýar. Hany ýegen durdy, men ýakamyn tutsalar. Bu nähili? Birinci aşak başan barmak bilen, ikinci ýokary, ikinci barmak bilen. Üçüncü sesi guluşy edýär, tutýar. Bu kakuwa bilýän diýär. 1, 2, 3 ýene. Dördüncü ýene ýokary. 1, 2, 3, 4. Onuň iki gedek ýokary. Ýene guluşy edýär. Ýene ýokary. Ýa-da diňe beýle alsagam bolýar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hany ýigit durdy, men ýakamyn tutsalar. Ene şeýlerek.